Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun. Yani Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Müminler doğandırlar. Ehli imanı, Müslümanlığı, doğanlığa, dostluğa cevisleşmeye, birek köngülden, yürekten muhabbet, söýgü beslemeye çağırıyor. Ey kalbinde Müslüman doğanına karşı öýke kine, düşmançılık besleyen insafsız adam. Aydaly sen bir gemide barýarsyň, ýa-da bir öýde oturýarsyň. Şol öýde ýa-da gemide senin bilen bilelikde 9 sany biýgünä adam bar we ýekejede zalim, ganhor bir jenaýetçi bar. Şol zalyma ceza bermek üçin ol gemini batyrmaga we ol öýü ýumurmaga çalışan bir adamyň ne derecede haksızlyk we zulüm edýändigini bilýärsiň. Hatta onun zalimliğini bütün aleme belen ses bilen gıygırmak istersin. Hatta şol gemede 9 sany zalim, jenaýetçi, ýekejede biýgünä adam bar bolsa, şonda da ol geminin batyrylmasyna dünýäde hiç bir adalatly kanun ýol bermez. Edil şonuň ýalyda sen Allahyň öýü we Allahyň gemisi hökmünde bolan bir Müslüman doğanyň bedeninde iman, İslamiyet, dindarlık, dostluk doğanly koşniýetlilik ýaly 9 adal, hatta 20 sany gözel wasyplaryny, gylyk häsiýetleriniň bardygyna garamazdan, diňe saňa ýaramaýan, diňe senin göwnüňden turmayan we diňe senin nazarynda yaramaz bolan bir ýalňyş sypaty, ýalňyş häsiýeti derarly kalbyňda o Müslüman doğanyna garşy kine saklamaklygyň, ýigrenç we düşmançylyk beslemegiň, hatta şol Müslüman doğanyň ruhy dünýäsiniň garankylyk içinde galmasyna we manevi dünýäsiniň çöküp gitmesine, hatta munyň şeýle bolmasyna arzu etmekligiň hem edir şonuň ýaly elhenç we eýmenç bir zulumdur.